Almanya'nın Köln şäherinde yerleşen Türkmen Kultura Ocağı'nı 20 ýyllyk bilen gutlaýaryn. Olar ýene-de tallyja günden, ýani 13-nji noýabr 2016-da Köln şäherine 20 ýyllygyny bellek geçirip bolýarlar. Şu münasibet bilen olara jan saglyk we işlerinde üstünlük arzuw etýäryn, başarjanlyk arzuw etýäryn. Bu arzuw etmek bilen, okutlamak bilen bilelikde bir näçe nokta, bir näçe aýtjak bolýar. Bir Türkmen toplumu 30 yıl beri Avrupa'da emele geldi. 30 yılın içinde käbir şäherlerde Türkmen kultura ocağı döredi. Şoların arasında Köln'e dören ya Köln'e yerleşen Türkmen kultura ocağı aktivrak durup ve devamlı işlep bildi. Şolara ýene şu işlerini güýçlürek alıp barmaklarını arzuw etýäryn. Arzuw etmek bilen ýene bir mesele var. Olan her ýerde ýaşatakda, yani Avrupa'nın haýty bir şäherini ýaşatakda, ya dünýäniň başga bir şäherlerine tapawuty ýok. Bir jemgyýetiň içinde öz ornuny tapmaly bolýar. Türkmen toplumu bolup, Türkmen jemgyýeti bolup, şu ýerde ýaşaýan beýleki ýurtlardan ya beýleki etniklere degişli jemgyýetlerin tejribelerinden peýdalanjak bolmaly bolýar. Şu ýerdäki bar mümkinçiliklerden, forsatlardan gawy haýyrlanjak bolmagy düşünmeli bolýar. Şu zatlary düşünüp, şu zatlaryň oruna çykmata biz öz derejemizi, yani Türkmen toplumu öz derejesini ýokara çekip bilmeýär. We hem derece çekmek bir tarafy mesele, o bir tarafy öz oruny mähkemleşdirmek, ýaşy toplumyny mähkemleşdirmek, öz bir-birine sınlaşykly, arkalaşyk arasında güýçlendirmegi gödämen tutmaly bolýar. Ýene bir nokta, her toplumun birinji nesli bolýar, ikinji nesli bolýar, üçünji nesli bolýar. Indi şu mahal üçünji nesillem ýetişip geldi. Biz bu nesilleri nähili edip goramaly, bu nesilleri nähili bize mirasdarlyk etmeli we şu toplumu has güýçlürek dewam etdirip bilmeli, has kualitetini, keyfiyetini artdyryp bilmeli. Şu noktalary gödämen tutup biz beýlekle hem ünsün çekmeli bolýar. Bar ýene-de ýene bir gedek jan saglyk öwretýän we üstünlük arzuw etýän, başarjanlyk arzuw etýän.